Hususiyetçilere berilgen döwlet gollugynyň roglanyp, pähim paýhasynmany magtymly pragy gelen her bir aýyny ýokary däkmet görkezler bilen jemlegen hususy önümçiliklerin hataryna çerçük etragynyň Muradow geňeçligine gerleşýän Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň hemde partiýasynyň agzasy Hepdelik Harit nişanly peýnir önümçiligini görkezmek bolar. Hususy önümçilikde öňürilýän ýokary hilli önümler vilayatyň etrapdar şäherleriniň töwdan okatlaryna uğradylýar. İşlere barha ilerleyen peynir önümçülüğüne Niderlandlardan Xitay Halk Respublikasynyň getirilen kämil enjamlar oturdulup, geljekde önümçülüğün geriminiň hasam giňeldilmegine garaşylýar. Önümçülükde bir ýeje günüňizde bir tonu her aýyň dowamyna bolsa, 30 tonudan gowrak sygyr tüýdi gaýtadan işlendip, peyniriň dozly hemde abivert ady bilen taýýarlanyrgan görnüşleri öňürilýär. Peynirlen goru maddada ýağın agramlaýyn paýy 45 göterme barabardyr. Tehnologik talaplara laýyklykda işleri sadaşyka ýoly goýulan bu önümçilikde her tonudan 96 kilogram ýokary derejeli peynir alınýar. Önümçilik üçin gerek bolan sygyr tüýdi esasan şahsy hojalyklardan satyn alyp, hil derejesine aýratyn talap bildirilýär. Barlyk hana şertlerine kämil enjamlanan kömegi bilen süýdüň hemde taýýar önümliň ýağlygy, turşulygy hemde dikkatlygy çalt hem taýkyk barlanyp, yaramlylyk derejesi öwrenilýär. Ýeri gelende belläp geçsek önümçilikde çiğmalyň ýağlylyk görkezjüsiniň möhüm ähmiýetiniň bardygy bellärilipdir. Hususy önümçiligiň ady bir işgärleri, telekeçiler üçin döredilýän ajaýyp mümkinçilikler, ýygyderli döwlet gollugları üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.